Bir mahal üç sany dost bar ekeni. Olaň biri juda gurply bolupdyr. Ikinjisi bolsa ortarak durmuş, üçünjisi garyp, hörpli bolupdyr. Bir gün baý diýipdir, Geliň şeýdeliň. Her gün bir ojakda agyz açalyň. Gyzgyn öýleriňiziň myhmany bolup, Hak ýoluna doga okap geçeliň. Baýlarda başlamyş ilki agzaçar. Saçagy bolmandyr hiç zatdan kemli. Ir-iýmiş, gök önüm, nawadu şerbet tapdyranmyş guşuň süýdüne çenli. Ortanjy dostuna nobat ýetipdir. Diýdi, ejesine, Ertir agzaçar. Baýyňkydan kem bolmasyn saçagym. Ýogsa oň öňünde abraýym gaçar. Wah, oglum, baý bilen nädip ýaryşjak? Gurpuňa göräräk bolubersene. Ogly gaharlanyp, sese bat berip, gaýtalapdyr hälki sözüni ýene. Şeýdip naçar ene karz-kowal edip, saçagy bezäpdir, baryny goýupdyr. Bu günem üç dostuň agzaçar çagy göz-garny artygy bilen doýupdyr. Indi nobat ýetdi üçünji dosta. Ejesine aýtdy ähli ýagdaýy. Käbesiniň beren jogabyn eşidip, Gaýdypdyr oglanyň kalbynyň haýy. Jan oglum, onsuzam zordan gün görýäs. Ynha aşagyňda ýyrtyjak keçe. Goşulmaly däl-ä baýlaň oýnuna. Kem galmajak boldum. Bagyşla, eje. Bor oglum, gamlanma, gelibersinler. Barymyzdan bazar ederis hökman. Diýip desterhany ýazyp başlapdyr Biçäre oglunyň göwnüni ýykman. Myhmanlar gapydan girip gelipdir. Görseler saçakda ýumurtga, çörek, süýt, gatyk. Garypja saçagy synlap, ortanjy dostlary, Men aýtdym gerek? Biz-ä ýogumyzdan bar etjek bolýas. Bu bolsa baryndan ýogun edipdir. Bor, men-ä ýörejek, sag boluň köp-köp. Diýip, naharhana tarap gidipdir. Baý bolsa ýylgyryp, saçaga geçip, gaýnan ýumurtgany eline alyp, Şunam iýmedigime kän wagt boldy, diýipdir, külçäniň ýarsyny ýolup. Öý eýesi utanjyna çaladan, Seniň gitmedigiň sebäbi näme? Men bilýän, hiç haçan işdämen däldiň, beýleräk saçakdan tagam iýmäge. Heý, dostum, bu zatlaň bary synagdyr. Bu gün mende bar zat, ertir sendedir. Baýmy, garyp, parhy näme Hudaýa, onuň üçin hemme bir deň bendedir. Soňam ikiňiziň maddy halyňyz meniň üçin aýam ýaly aýandy. Ol bolsa ýönekeý bir saçak üçin ýyllar boýy gurlan dostlukdan dändi. Öýlerine myhman bolan günümiz ýokdan saçak ýazdy, ýok zadyny geýdi. Karz kowul edip eje görgüli saçaga bir aýlyk iýjegini goýdy. Aslynda ol öýüň beýle hödüre gazanjyndan artyk zady süýşmeýär. Sebäbi kakasy hem-de dogany meň elimde ýükçi bolup işleýär. Bilgeşleýin synap gördüm ikiňi. Täze bölümme ýolbaşçy gözläp. Garaja bolsa-da, akja bolsa-da, çyn ýüzüňi menden durmadyň gizläp. Sen synagdan geçdiň, artyk bolmadyň. Halalja zadyňy eçildi ýürek. Maňa-da öz bolşy ýaly görünýän, gerimden çykmaýan dürs işgär gerek. Diýip, baý üçünji dostuny gujaklap, ony bir bölüme başlyk belläpdir. Olaryň dostluga bolan ynamy hakykatyň.